Assalamu alaikum. Destan video studiýasynyň video ýazgylaryna bedefin edýän mehriban tomaşaşlar. Ene bugün hormatly Şara agamyz gerek gelejegimiziň bir ömür boýy arzulan arzulary şu senede hasyl bolýar. Sebäbi olar özüniň mehriban perdendi sewergydy bolan mahymyň bagtoy. Bugünkü toýmyz şeýle bir owadan pursatlara wesap dowam eder diýip biz umyd edýär. Sebäbi mahymjygymyzyň öz faýlan sewer ýary ihlasana bugün toýmyda gatnaşýar. Ýürüýte Sedem destan video ýazgylaryna tomaşa edin. Anhadine seni isteyip aşk yaravın yaşdı bu yürek. Dine seni isteye öz yerinden koştu bu yürek. Önen ayda senden ölve kemme gizden geçti bu bu ömürde her deme sen gerek bir sen gerek bana ay gerek değil yıllar gerek değil ertirim de hem de sen hemişe men yanımda bol.
Elbette operator meni yarga armalı. Övüm övdüğünü değmem ana övülüm. Denge boritmen koşup tasir etmeli. Çekinmeden